Gyz ýüregi dünýä sygmaýan eken. Anjasaň sen tarap algaýan eken. Oyun bilen bakmaň ağlasa her gyz, çyndan söýen gyzlar ağlaýan eken. Günne müň arzuly hyýala çümüp, sin eder gözleriňi sessizje damap, kirpikden syrylan göz ýaşlar damap, bar umydyn saňa baglayan eken. Günne oy pikiri sen bolar. Aýralyk korkusy ýüregin diler. Darykma göwnüm, sabr et geler diýip ýollaryňa garayan eken. Söýüldüňmi ýigit, göwnün har etme. Söýüldüňmi, ber ömrüňi zar etmän. Ağlatmagyn, özge kişiye ýar etmän. Bagyt bir gezekdir, gelmeýäl